Salowmaleýkim mähriban tomaşaçylar, bu sürpriz. Biz bu wagt Daşoguz welaýatynyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrabynyň etrap merkezinden Ýalkym geňeşligine tarap, ýagny Kakageldi aganyň döwletli ojagyna tarap ýola düşdük. Daşary ýurtda işläp ýören mähriban ogly Hemra janyň adyndan mähriban kyblasy, eziz dädesi Kakageldi agany 63 ýaşynyň, ýagny pygamber ýaşynyň dolmagy bilen gutlap barýas we birnäçe sowgatlary gowşurarys, aýratynam owadan arzuwlar bilen bagtyýar atany begendireris. Şol owadan pursatlaram Jeýhun Production YouTube kanalynda siz bilen paýlaşýas. Serdanyň döwletli ojagyna geldik. Indi agtyjaklary bilen bilelikde sowgatlary gowşurarys. Salowmaleýkim hemmäňize. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Arman. Giç ýagşy. Salowmaleýkim aga. Uzak ýaşa. Ýörite daşary ýurtdaky ogluň Hemraň adyndan gutlap geldik. Ilki bilen-ä Size berk jan saglyk. Şu döwletli ojagyna şular ýaly toý köp bolsun, şatlykly günler köp bolsun. Ýörite mähriban ogluň adyndan saňa telefon sowgat. Bir el çarpaly. Nesip etsin al gowy habarlar gelsin. Birinjem açyp Hemra ogluňa jaň et bolýamy? Ne diňe sowgatlaryň barysy al, ne süýjülik sebedi, süýjülik torty. Meniň ynha oglum gutlap neme otyr, pygamber ýaşyna ýetip otyryn. Sag bolsun aýdýan ogluma uzak ýaşasyn. Hemmäňiz şuny ýaly pygamber ýaşyna ýetmek nesip etsin. Şuny ýaly oturmak nesip edeli hemmämize. Sizem sag boluň getireniňize, bereniňize taňryýalkasyn. Al ýaşlaň gutly bolsun, uzak ýaşa. Hemra dagam oglanlaňam hemmesem nany şu pensiýa ýetmek, şu ýaşa ýetmek nesip etge. Agzybirçiligiňizi bersin. Bolýa sag boluň. Al goňşy uzak ýaş bersin pygamber ýaşy. Hawa şu daşary ýurtdaky oglanlaryňam sag-aman gelsin. Mydama şu gülüp oýnap gezin, şatlykly gez. Gaýnaga uzak ýaşa. Gaýnagaň ýaşy uzyn bolsun mydama toý dek geleýli. Daýymyň ýaşy uzyn bolsun elmydam toý dek geleýli. Kakageldi aga ýaşyň uzyn bolsun Göroglyň ýaşyny bersin. Pensiýa toýlaryňda-da, ak goýun toýlaryňda-da şeýdip oturmak hemmämize nesip etsin. Kakageldi aga ýaşyň uzyn bolsun, pensiýaň nesip etsin. Kakageldi aga ýaşyň uzyn bolsun, pensiýa toýly nesip etsin. Ýüwürjim Kakageldi uzak ýaş bersin, pensiýaňam nesip etsin, ak goýun toýunda oturmak hemmämize nesip etsin Hudaýym. Daýy ýaşyň uzak bolsun uzak ýaşa Göroglyň ýaşyny bersin. Daýy ýaşyň uzyn bolsun uzak ýaşa. Dädemjan ýaşyň uzyn bolsun aramyzda gülüp oýnap gez. Kaka uzak ýaşa pensiýaňam nesip etsin uzagyndan guwandyrsyn. Dädemjan uzak ýaşa arzuwlaryňa gaý bolsun. Kakageldi aga uzak ýaşa ýaşyň uzyn bolsun. Uzak ýaşa. Ýüzi agyrys, ýüregi çaga ýaly, Oň üstüne düşer dertleň bary. Alar öz üstüne bar aladany, Gorasyn Allam kakam jany. Wah, ýürejigi çaga ýaly, Üstüne düşer dertleriň bary. Alar öz üstüne bar aladany, Gorasyn Allam kakam jany. Diýerdi ejizleme-ow erkek bol, Ejize ganym bolma gör mert bol. Beýik Allaň saňa ynanan janyny haram däl halallap berjek bol. Kakam jan meniň arkam arka, gadryny bileliň kakamyz barka. Kyn güne düşen wagtymyzda ilki Allam soň ýetişer kaka. Ýüzi agyrys ýüregi çaga ýaly, oň üstüne düşer dertleň bary. Alar öz üstüne bar aladany, gorasyn Allam kakam jany. Wah ýürejigi çaga ýaly Üstüne düşer dertleriň bary Alar öz üstüne bar aladany Gorawer Allam kakam jany. Oň ýüregi meň üçin gyzyl suw adasy. Kakalar elmydama sadalaryň sadasy. Ejeler ogullarynyň çyn söýgüsi bolsa, kakalaram gyzynyň ak atlyja şazadasy. Biri käbäm, biri kyblam, meň abraýym üçin durman ylgan. Maşgala meniň başyma täçdir. Ene-atam ogluňyz size mätäçdir. Ýüzi agyrys, ýüregi çaga ýaly, Oň üstüne düşer dertleň bary. Alar öz üstüne bar aladany, Gorasyn Allam kakam jany. Wah, ýürejigi çaga ýaly, Üstüne düşer dertleriň bary. Alar öz üstüne bar aladany, Gorawer Allam kakam jany. Ýüzi agyrys, ýüregi çaga ýaly, Oň üstüne düşer hemme dertleň bary. Alar öz üstüne hemme aladany, Gora borallam kakam jany. Ýüzi agyrys ýüregi çaga ýaly, Oň üstüne düşer dertleň bary. Alar öz üstüne bar aladany, Gorasyn Allam.